Jawan oglan indi doga edipdir. Birini begenläpdir, ýa gyz oglan parh etmeýär. Otam indi istihada okypdyr. Indi näme etýär? Gudaçylyga iberýär tarap. Gudaçylyga iberende türkmen il arasynda şu wagtky bolup duran ýagdaýla dogry däl. Şol zenana bilen, şo gyz oglan bilen ýa gyz oglan erkek adam bilen habarlaşjak bolýar. Bir näzirligimizjek bolýar. Yslamy taýdan, dini taýdan tertip şeýle. Soramaly daş-töwereginden. Gawy edip tahkyk et. Ondan soňra, arzy-halyň barmy, näneň üstünden aýt. Aýal doganyň üstünden aýt. Hawa, şo form haýsy bir mähremiň üstünden şo zenana arzy-halyňy aýtda otur. O gyz oglanyna näme etsin? Arzy-halyny şo suratynda bu tak ýetirip dursun. Arada bir tafahuma ýetmeli-dä biz. Men ýa Darül-Iftaýy goşda-da öňürti soradym. Şeýle bir ýagdaý näce bolar diýdim men. Tarap diýdim, gudaçylyga gelipdir diýdim. Indi arzy-hal edesi gelýä. Aýal doganlarymyz bir otagda bärde gapyň alnynda otyr, nänesi bilen, erkek dogany bilen, parh etmeýär. O damat-da şol öýe gelipdir ýa başga bir şol adam her bir haýsy bir öýe barypdyrlar. Damat-da otagyň aňyrsynda, gapyň aňyrsynda bir-birini görenaklar, ýöne bir-biriniň sesini eşidýärler. Gürrüň etýärler. Damat näme diýýär? Aýtjagyny aýtýar, diýjegini aýtýar. Öz ýani islegini aýtýar. Men şu form bolman gawy bolýan, meň etigadym şi, meň imanym şi. Hawa. Men hejap şu form gawy bolýan, men şu men şu meselede şu form hassas. Şu form aýtmaklyk, bilýäňmi? Şuňa şer'en irad ýok diýdiler. Elbetde zenana şu zady keplände elini agzynyň öňünde goýup ýa nänesini kepletsin, aýtjak zadyny, diýjek zadyny. Özi keplese-de şeýle elini agzynyň öňünde goýup duran şo suratynda şeriýet ejaza berýär. Şu form bir zerurat bolan ýerde namährem bilen kepleşmeklige musulman dogan. Şu suratynda oturypda bar ahim bir arzy-hal edip bir-biriniň ýagdaýyny barlamaly. Fikri taýdan, ruhy taýdan, imany taýdan, etigady taýdan jur gelýärmi gelmeýärmi? Ýaňy ýasadan öň çäre dos oglan bir ýerde ýumurtda. Hawa men şeýle şeýle birinden habar aldym diýýär. Ohem o diýýär, sen öwlüýalar çagyrýaňmy diýip aýtýar diýýär. Diýýär, gardaş biz öwlüýalar çagyrmaklyk bizde ýok diýdim diýýär. Onda sen wehhabi bolmaly diýip. Sen wehhabi diýen bolsaň, onda hoş geldiň diýipdir dawada. Habar diýipdir, ara adam giripdir bilýäňmi? Şol ýaly kişi zatlary öwünçägine derňäp hal etmeli musulman doganym. Ýogsam ertir güne gelenden soňra toý bolandan soňra wiý sen wehhabi müşrik diýip oda otursa nätmeli oňa bilýäňmi?